Geldiňiz Arslan Bey, Malika Hanım. Ee, bugün ýene sizi bir ara topladym. Häzir ine Türkmenistanyň içinde e, TikToka girseňem, YouTube'a girseňem, e, bir şunuň ýaly sosial medialar nirä girseň, e, bir moda bolan Türkmenistanda hazir. Ine sürprizçiler köpelen. Şu köp şuň ýaly nämeler bar-da, özleri pul işläp zat edip duranlar. Bir adamlaryň duýgularyny düşünmen, adamlaryň duýgulary, çagalaryň hem köpräk çagalaryň duýgularyny şuň ýaly hiç hiçe saýyp, şuň ýaly sürprizler edip duranlar. Şu ýerde ine bir sany wideo goýan, şu wideo geçip durjak şundan. Şu wideonyň üstünde näme edeli, gürrüňdeşlik edeli. Nähili çagalaryň duýgulary oýnalýar, nähili çagalar aslynda sürpriz demek zat näme? Birinji şundan başlaly. Näme demek sürpriz? Malika, Malika Hanım size söz bereyim başda. Bolýar, sag boluň Umyda Hanım. Sürpriz aslynda bir adama duýdansyz Begendirmek, guwandyrmak, sürpriz etmek erbet zadam däl. Gowy zat ol. Birini begendirip bilmek, onda-da öz çagaňy begendirmek ol has gowy zat. Ýöne sürpriziňem ýeri bar, begendirmegiňem bir hemme zadyň çägi, ýeri bar. Şu wagt Ine biz çagalarymyz üçin gaýtdyk ýurt daşyna, ýurt aşyp, daglary, deňizleri geçip geldik. Şu çagalarymyzy ile mätäç etmejek bolup, gowy iýdirjek, gowy geýdirjek diýip geldik. Biziň gazananymyz helal bolsun çagalarymyz üçin. Ýöne çagalara iň önemli, iň gerek zat ene mähri, ata söýgüsi. Ondan öňe hiç hili hediýe, sowgat geçip bilmez. Bu sýurprizi gaty dogrudan hem neme etdiler. Hmm, ýörgünli ýagdaýa getirdiler, moda diýseňem. Her welaýatda bar şu özleri Baranda-da sýurpriz edip barýarlar. Şo Mişkaň, Grişkaň içlerine girip barýarlar. Ine şu düýnki wideodakyny, şu günki wideodakyny görüp men uly adam bolsam özüm damagym doldy agladym şo çagaň bolşuna. Bundan sýurpriz bolarmy? Sen çagany begendireňok, sen çagany içigip-içigip aglap otyr o çaga. Sen ony trawma ýaşadyp otyrsyň. Şu sýurprizi etýän ene-ata bir pikirlenmän, oýlanman, ondan direkt näme alan bolsaň sowgadyňy ýolla, ynha ogluň gyzym size men şu zatlary sowgat ugratýan diý, şolaň habary bolsun sen gelmeýäň sowgadyň barýar. Olar sowgada garaşýar. Şu hakykatda bolsa şo çaga enesini atasyny küýsäpdir. Belki şo çagaň içinde bir derdi bar aýdyp bilmedik ýakynlaryna, mamasy, babasy ýa halasy. Çaga iň ýakynyna aýdýara derdini. Çagalarymyz biziň onsuzam-a bir azat erkin ýaşap baranok. Olara nämeler ýaşadyp ýörler aňyrda habaryňyz ýok siz sürpriz diýip bir mişkany ugradyp o çaga enesini küýsäpdir atasyny küýsäpdir şolara sarylmak isleýär. Ondanam bir sürpriz bormy? Eger-de men çagama trawma ýaşatjak bolsam psihologiýasyny oýnajak bolsam ondan sürpriz bolmaz. Oňa pul çykaryp Sürpriz etdim diýmelem däl. Trawma ýaşatýaňyz. Onsoň şo trawmalary şo içinden çykarmak üçin psihologiýasyny tämizlemek üçin oňa-da ýene ýörite psihologlar gerek. Bizde barmy olar? Bizde ibaly doktor ýok, iňňe urup bilýän hemşirelerimiz ýok. Bütin ömür boýy ýanynda içinde galýar şo ýaşalan trawmalar. Aslynda bir çaga üçin iň uly sürpriz enesiniň atasynyň ýanynda bolmasy, maşgala birliginiň bolmasy diýýäňiz, dogrymy? Hawa, maşgala bitewüligi ýaly zat ýok çaga üçin. Ene-de öz ýerinde, ata-da öz ýerinde gerek. Ana şonda bir polnosennyý bitewi bir maşgala bolýar. Ene bir ýerde, ata bir ýerde, o çaga ene-atalaryň, baba, mamalaryň elinde. Olara içindäkini aýdyp bilmeýär, mekdepde nämeler ýaşanyny aýdyp bilmeýär, kim urdy, ony kim siltedi, kim başga bir zat etdi. Şu wagt edilip ýörlen zatlar kän çagalarymyza. Pedofil doly Türkmenistanyň içi. Olara näme ýaşady, o çagaň içinden ganly iriň geçip dur belki. O ene-ata şoň ýanynda bolmalydyr-a. Hazir Türkmenistanda 80% prosent çagalar enesiz atasyz. Ene şunuň ýaly gözi dört bolup sürprizlere garaşyp oturýarlar. Enem atam gelermeken diýip. Dogrudan hem çagalarymyz şunuň ýaly öz ene-atalar bilerek mi edýärler muny ýa bolmasa hem ýani jahillikden mi edýärler? Ýani şunuň ýaly biri edýär şunuň ýaly, ikinjisi edýär, soň ýene üçünji bir iberjek şunuň ýaly sürpriz iberjek adam ene-ata düşünmeýärmi? Menem az şunuň ýaly sürprizine tort iberýärler, soň korzinkada munuň ýaly şokoladlar zatlar iberýärler. Şuny mişka mişka baran wagty meniň çagamam şu mişkanyň içinde enem atam bar diýip oýlarmy diýip düşünmeýärmi? Bu aslynda birileri pul kazanýar munuň üstünde. Prim kazanýarlar. Ýöne bolan çagala çaga bolýar. Bu ene-atalar bilinçsiz. Şu şuň ýaly sürpriz bar iberen ene-atalar hem bilinçsiz. Jahil, jahil. Jahillikden awa. Şoň üstünde ilki bir zat etmänkä şoň soňujyny pikirlen bilmeýärler. Gysga düşünýärler. Sevindirjes, sevindirýäs çagalarymyzy dep oýlaýarlar ya aslynda trawma edýärler çagalara. Hakyky onda da ne trawma. Arslan Bey barmy siziň söz alyp? Hawa, Umide hanym, Malika hanym. Dogry aýdasyzlarda. Men özüm 40 ýaşymda bolup, hazir erkek adam bolup, şu çagany görüp bir ýaman boldum. Ýaňky baryp Oglan çaga-da, özümiň ýaşlygym ýadyma düşüp gitdi. Iki gün garyndaşlar gidi zatda bolmasaň, enem bilen atamy göresim geletdi. E, häzir seredip oturyň, 10 ýyl, 8 ýyldan beri ene-atalar çagalaryny görmüýär. O çagalar aýdyşyňyzlar ýaly hakyky nähili trawmalar ýaşap oturan. Bu trawmalar olara ömürlik galdy. Nähili psiholog bolsa hem çykaryp bilmedi diýip düşünemem men. E, çykarar belli bir derejesini. Bu hemmejini o trawmanyň çykaryp bilmez elbetde. Ýaňky çagadaky durup-durup birden içinden bir hili neme gelip şu enemdir diýip içinden pikir geldimi zat gelip ýaňky nemeni aýyny nähili gujaklady-da şo taýda enemdir diýip. Eý şo şo ýeri meni ýaman etdi. Emosionalnyý bolsa hem-de emma ýaňky mişkanyňam nemeni aýynyňam zordan elini uzadyp gujaklyşyna men heýran galamanda. Bular çagalaryň üsti bilen biznes edip ýörýän. O kim kimiň akylyna gelip bu işleri ýola goýup halky bu zatlar bilen güýmep ýöremek kimiň akylyna geldi bilmedim. Emma ýurt daşyndaky çaga nime ene-atalary bu güýmemegiň bir prosesidir diýip düşünemem men. Soňam ene-atalara bir gaharymam geledi-de. Elbetde özümem şu ene-atalaryň içinde welin Şumy siziň çagalaryňyzy şuňa mı mynasyp gördüňizler çagaňyzy begentirmeye-de o şu bir kiçijik bir neme-de sürpriz u hem ýylda bir gezekki sürpriz we doglan günü-de şoňa mı mynasyp siziň çagalaryňyz ildeşler şo ýerine janym ýanady-da soňam bärde näme ýadyma düşüp gitdi O bir kino görendim gullar hakynda afrikaly adamlary nähili gul edip işledip zat edediler soň şolaryň çagasyny çagalary bolady ýaňky pagta atyzda işläp ýören ýa mal fermasynda ýa ýenem bir zatda soň haýsy kinodalygy bilmän bir tagtadan bir oýunjak ýasap beredilerde ýaňky çagasyna kullar şo oýunjagy oýnap Ullakan adam bolan wagty hem göterip ýöredi-de ýaňky oýunjagyny. Ýa neme-de bu şo ýaş wagtyndaky bir ta bir, bir sany tagta oýunjaga nähili özüne bagty görüp o zady oturanda indi bizler bärde deňeşdiresim gelip oturan zat bizler 21-nji asyrda ýaşap durup-da şo derejä düşdük ildeşler. Şo taýlaryna ünsüňizi çekesim geledi-de. Deňeşdirip görüň özüňizem. Şunuň ýaly ösen ýurt döwürde bizler gelip ýaňky ýylda bir sapar çagalarymyzy begentirmeye özümizi neme göremiz, normal bir zat göremiz. Uny hem bolsa ýaňky düşük-düşük zatlar u çaganyň gözi pasta nime ne pasta diýip, ony tortda hem däl, başga zatda hem u aýynyň içinden ejem çykar diýip begenip garaşyp oturan, atam çykar diýip garaşyp oturan. Onuň akyly başga ýerde siziň ýaňky ene-atalaryň akyly nirde bilinmende çagalar ene-ataya garaşyp oturan, ene-atalaram bolsa kiçijik sürprizi özüne mynasyp görediler, çagalaryna mynasyp görediler-de şonuň bilen o neme etmeýär. Häzirlikçe şuny aýdaýyn. Şu Sapar aganyň bir sözi bar, bizleriň toplum uly kartinkany görüp bilmeýär diýip. Ine şu dogrudanam şu ene-atalar şu çagalarymyza pul ugradýas, ine şu çagalarymyza pul ugradýas, şu bilen ösüp oturan çagalarymyzy bakyp oturtmyz diýýärler. Ýöne çaganyň ösmesi, çaganyň ýep içmesi bilen hemme zat bitmeýär. Bitmeýär o zatlar. Çaganyň bir duýgusy bar, ýagny her bir adamyň bir duýgy, duýgulary bar. Çaga enesiniň, atasynyň ýanynda bolsa özgüwenli bolýar. Ine, şunuň ýaly wideolary görese, daşary ýurtly çagalary nähili özgüwenli, hiç zatdan gorkmaýarlar. Näme üçin? Enesi, atasy ýanynda bolalan. Ýagny ýanynda bolan çagalaryň elinden tutýar. Şuňa enesine, atasyna ihtiýajy bolan wagty, derdini derdini aýtjak wagty enesi, atasy ýanynda hemişe. Ýöne biziň çagalar näme? Ürkek, gorkak. Oglan çaga bolsa hem, aslynda oglan çaga biraz näme bolmaly diýerler, güçli bolmaly diýerler. Ýöne näme? Korkak biziň çagalar. Şu ine köp şuň ýaly sürprizler baran wagty hediýe sowgatyny berjek wagtam yza çekilip bir hili näme uýaljaňlar edip gorkup zat edip durýarlar. Näme üçin şu? Özgüwensiz çagalar. Bilgisiz çagalar. Dogry aýdypsyz. Bilgisiz hem-de jahil ýetişdiriledi. Hemme zadyň hakykaty öwredilmedi. Diňe gorkmaly zadyr öwrediledi ondur biziň çagalara syn etseňiz. Başga zat öwredilmidir ondur. Mekdepde bolsun, ýolda bolsun, daşda öwrendek bolsun. Çünki bizler ýaňky imperiýanyň basgy altynda bolanymyz üçin biziň çagalarymyzy gul ruhdan ýa-da gul düşünjeden çykarmaly däldi. Asyl maksat şo edilen işlerem oturyp pikirlerini görseň şoňa geledi-de. Gul gulçulyk ruhundan çykarmaly däl. Çünki bu özüni adam edip adamlygyny ýaňky haky barlygyny bilip başlasalar bular ertesi gün ýaňky 52 trillion gaz ogurlap bilmejekdi Rus imperiýasy. Şonuň üçin häzir Sapar aga iki gün mundan öňki eden çykyşynda aýtdy. Rus mafiýasynyň tarapyndan 98 ýarym prosent Türkmenistanyň baýlygy çykarylyp oturandyr. Bu zatlar şo şoňa nime dedi baglanyşykly. Biziň çagalarymyzy gulrukdan çykarmazlyk. Indi ýaňky sürprizçä haýran galamanda sen özüň ullakan ene bolup durup ýaňky çagajyklara baryp bir sen bir hatya bir nemede gaýda bir gujaklap zat edip bir azajyk bolsa hem bir enesiniň mährini bir biraz bir zat edäýse boljak şo taýda pul üçin baryp neme edip duran da duruşy hem bir onuň bir neme de köp zat aýdasym geledi Şurada hemme zady incelep ötesim gelmedi oňa. Ýagşy ýere ýagşy ýerine basdyňyzda şuny. Şu ýerde ýazylan ýazgysy bar şu wideonyň üstüne ýazylan. Meniň iş iň gyn işim dep. Gyn işimiň iň gyn tarapy dep ýazylan da. Ene şu ýerde sen çaganyň duýgusyny oýnap otursan. Çaganyň duýgusyny oýnap otursan. Sen pul gazanyp otursan, ýöne o çaga aglap duran. Sen şu soramaýaňmy, näme üçin meniň bu işimiň iň gyn tarapy dep özüňden soramaýaňmy? Bu çaganyň enesi, atasy ýok ýanynda. Ýöne sürpriz ugradýarlar. Sürprizem ýaňky ýaly gujaklap çaga aglap duran. Näme üçin seniň iň işiň iň kyn tarapy? Sen bir oturyp düşünip gördüňmi? Ýazýaň şu zady, ýöne düşündiňmi näme üçin kyn tarapy? Çünki enesi atasy ýok ýanynda. Çünki Türkmenistanyň 80% prosent çagalar şu derejede. Şunuň ýaly ýagdaýda hazir. Umydanam, seret, işimiň kyn kysmy diýip ýazanam bolsa, ol iş hökümine seredenok. Işiň bolsa, mysal üçin, sen doktormy, sen şo işiňe gaty hormat bilen seretmeli, sen şo işiňde kemçilik goýbermeli däl, sen şo işiň eýesi, dogry dälmi? Sen şo işiňden hormat tapýaň, sylag tapýaň, taňryýalkasyn alýaň. Işiňi bejerip etmeli. Bular biznes höküminde seretýärler. Iş höküminde seretse, onda seň işiň. Şo taýda şo çaganam begendirmek, şoň göwnüni awlamak. Bu sapar Mişkaň içinden men çykdym. Ýöne indiki saparyny ejeňem geler ýa kakaň geler diýip gujaklap bilýärdi. Ýa bir bir şekilde ýa fazladan bir sýurpriz, kiçiräk sýurpriz beribem şo çagaň göwnüni alyp bilýärdi. O çaga eýýäm 15, 16 ýaşlaryna ýeten çaga. Akly Ýok, erýär o Malika zatlara. apa. Men o zada goşulmaýan. Aslynda bizlere şunuň ýaly, bizleriň çagalarymyza şunuň ýaly sürprizler gerekmi? Ine şu ýerde Ýok, duraly. gerek däldi. Men şol adamyň şu sürprizi alyp barýanlaryň eksiginidigini aýtýan. Hawa. Ine ýaňky meň Hawa. işimiň kyn tarapy diýipdir-ä. Bul iş höküminde seredilenok. Iş höküminde seredilse onda eksiksiz ýerine ýetirerdi. Bul iş däl. Buňa biznes höküminde seretýärler. Men alan pulumy bilýän. Aglan aglasyn, süýrenen süýrensin diýýär. Olara bildirip duranok. Bu taýda düşünmeli adam enesi atasy kim ugradan bolsa şo sýurprizi şoň berjek netijesi çaga ýaşatjak trawmasy, psiholojik etgisini başdan düşünmeli ekeni. Ine şo çaga häzir şu taýda men şo çagada bir hereket gördüm-de. Ol indi kawyçkaň içinde diýip aýdaýyn, eldiň tersi bile itdi oň iberen tortuny, pastasyny. Maňa sen gerek diýdi. Ene, ata, sen nirde bolsaňam gel, maňa sen gerek. Maňa siziň sýurpriziňiz hiç zat diýdi. Düşünse şu ene-ata. Ol hemme zat pul bilen ölçenmeýär. Şu taýda şu çaga ene-atamyň söýgüsi, mähri gerek maňa. Maňa pulam gyzykly däl diýen mesažy berdi şo çaga. O biz jahil ene-atalar pul bilen bitirjek bolýas hemme zady. Aslynda şu çaga, şu çaga bütün Türkmenistanyň çagalarynyň üçin protest etdi. Hawa, hawa, aýnen. Şu ýerde ýaňa siz e, belläp geçdiňiz ya iş dediňiz, dogrymy? Ine mesela Türkiýede ýaşaýaňyz, Türkiýäniň e, ýagdaýyny az az köp bilýäňiz. Şu ýerde bir zat edilse, ine esnaf diýerler, esnaf e, ýa-da bir, bir bir biznes etseler, hökman suratda e, döwlete döwlet nalog alýar şulardan. Ýöne şular şu bärde oturyp ine Türkiýede şu Türkiýede ýüretýärler şu işlerini. Şu biznes, şu çagalaryň duýgularyny, e, garry ene-atalaryň duýgularyny ine şu ýerde ýüretip oturdylar. Jahil ene-atalar, ine şu bizleriň jahil bilgisiz halk tarapyndan pul işläp otyrdylar şu ýerde. Şuň ýaly biznesler, e, sürpriz biznesler edip oturdylar. Şular döwlete nalog töleýärlermi? Ine sorak. Olar döwlet, döwlet-hä birinjiden-ä döwlet ýok, oňa nalog tölär ýaly. Her kim edenini edip aýlanyp ýör. Bu rus imperiýasynyň gurnan sistemasynyň ýene-de bir görnüşi işläp gidip otyr tykyr-tykyr. Biz ene-atalaram jahylykdan ha şuň bilen begendirýämkäk diýip ugratýas. Olara çagaň seň psiholojisi ýykyldymy, trawma ýaşadymy, aýralyk barmy, öldümi, galdymy o zatlar bilen olar öz jübüsine doldurýar. Bu taýda oýnalýan Rus imperiýasynyň oýny. Bärde hiç hili iş, wezipe ýa sýurpriz, begendi, galdy o zatlar ilgilendirenok olary. Hawa. Nalog nirden bersin döwlet barmy? Iki sany terrorist otyr o taýda. Orsuň öňünde ommalyp halkyny gyryp. Ine biz jahil taýda ene-atalar, ýöne şol oglan jahil däl eken görýäňmi? Şoňa pul gerek däl, şoňa pasta-da gerek däl, seň hedýäňem gerek däl, şo zada seretmedi. Maňa enem-atam gerek, maňa siziň mähriňiz gerek, siz geliň meň ýanyma, meni ýeke goýmaň diýen mesaj berdi düşünse. Berekella şu oglana. Dogry. O ene e, soň şu videony gören ene ata nähili bolan eken? Men şuňa e, gaty gyzykly meniň şu nämem. Ben ben ýaman boldum şu videony görüp agladym, yani duýgulandym, gaty duýgulandym. Men şu enesi, atasy şu çaganyň nähili bolan eken? Arslan Hawa, size beres sözü. Şol hemmämiz üçinem gyzykly. Şo ene-ata görüp şo nähili duýgy ýaşady? Nähili netije çykardy? Iberen sýurprizi bolupdyrmy, ýerine düşdümikä? Göwnüne jaýmyka? Käşgä şo ene-ata-da bize bir jogap ýazsa ýa kommentariý ýazsa. Şoňam duýgularyny paýlaşsak. Hakyky dogry aýtdyňyz. Dogry sorag soradyňyz Malika hanym. Tam ýerlikli sorag soradyňyz. O ene-atalar, ildeşler bizlerden ýene bu zatlary aýdyp e, bize gaharyňyzam gelip biler, e, söýenemdiriňiz özüňizçe. E, seniň näme işiň bar, meniň çagam diýip, ýok ildeşler. Bu taýda biziň hem çagalarymyzy e, ýaňky belli bir ýerde, belli bir wagtda gelen wagty biziň hem çagalarymyza zyýany degedi. Sebäp çünki bize bir jemgyýet bolup ýaşap ýörüpmizmi, ýaňky ýaly gep gürrüňler, sözler tiz ýaýraýar. Esasanam çagalaryň içinde ýaýraýar. Indi men şu taýda bir zada ünsüm, üns çekesim geledi. Ýaňky çaga bir ýerde eşdendir ýa mekdepde 5-6 sany klasdaşlarynyň arasyndadyr, ýene bir ýerde garyndaşlarynyň arasynda şunuň ýaly nemeler bolup geçendir-de. Bolmasa o çaga nirden bilsin enesini ýa-da atasyny mişkan aýynyň içinden çykmasy. Bu görendir ýa telefonda, internetde görendir, TikTokda zatda. Ýa ha dilden dile geçip gelendir. Şu taýda e, oh, başlan sesem boldy. E, eşdendir-de şu çaga. Şoňa garaşdy o. Men şuny aýdasym geledi. Ýaňky çaga oturyp pikirlenendir, zat edendir. Ene indi enem geldi, atam geldi diýip nähili begenip e, ýaňky şo taýda şoň şoň ýaly duýgulandy da şo çaga şoňa üns çekesim geldi. Ve soňam bir zada syn etseňiz aýy ýaňky aýy nirden e, geldi? Bir 5-6 ýyl mundan öň Russiýada, Orsýetde köp bolatdy şoň ýaly aýy nemesi. Bu orslaryň simwoly, koneçni, nemesi, e, orslaryň aýysy. Bu şo taýdan geldi bu pikirler, bu ideologiýa, bir ýaňky halky güýmemek zatlar bu aýynyň özi gelişi şu Orsýetdäki nemelerden de. Şony aýdyp geçesim geldi. Ondan soňam ýaňky biznes dediňizlerde biznes edip hakyky çagalaryň duýgusy bilen biznes edipdi. Indi bizeň ildeşleri aýdasym geldi de. Şoňa mı e, mynasyp gördüňizlerde çagalaryňyzy bir e, azajyk zat bilen neme güýmemeye de o taýda olara pul işli oturan birileriniň nemesi bilen güýmeme mehanizm prosesi bilen de işleýän pullary hem kän däl. Men pikir edemem 80-100 dollar aralygynda pul işletipdiler da. Ýylda bir gezek mi çagaňyzy 80 dollara e, rowa gördüňizde ildeşler. Esasynda seredip otursaň ene-ata her gün çagasynyň ýanynda bolmaly da. E, çünki neme biziň ildeşler häzir aýda diýe köpüsi türkler ene atasyna seretmeýär diýip. Biziňkiler wapşe seretmedi. Muny wagt görkezedi elbetde. Has acı yerlerde bizim durmuşumyzyň we biziň ýalňyşlygymyzyň, jahilligimiziň ýaňky korkaklygymyzyň sebebinden hemmesi dogrusyny dogry aýtsak, esasan hem or erkekleriň e, börde nemesi kep korkaklygy we namartlygy bilen bu acylary ýaşap durupmyz. Bolmasa yani Türkiye'de ýaşap ýürüpdiler. Erkekleri nähili zat ededi? Hem maşgalasyny korudy, hem namysymyz dedi, hem de e, vatan üçin hem burada tutsa siýasat hemme zadyň içinde erkekler birincilikde duradylar da elbetde aýallary hem şoň ýaly bularyň. Emma bizlerde gynansak birinji oçur erkekler e, birbirini uy gorkuzuşup falan edipdir, pismedigan edipdir diýip ýalan habarlary hem çişirip çişirip aýdyp berediler de men şu taýlaryna e, degesim geledi. E, Şu eden namartlyklaryňyz ýene şu aýlanyp aýlanyp gelip ýene öz öňümize gelip duranda ildeşler. Şoňa düşünseňiz. Şony goşaýyn diýdim. Siziň aýdanyňyz e, düýn bir sany gepleşik etdik de ýeňiş ýeňiş bey bilen. Şunda şu çewre çewreye e, näme edip geçdik. Yani seniň çaga ýaňy aýtdyňyz hem bizleriň hem çagalarymyz etkilenýär şundan da. Aýdyşyňyz ýaly e, bir iki öýde bolup geçse ýagny çewre görerdi bu zatlary. Gören bilen e, bularam şuň ýaly zatlar isleýär. Ýöne e, şuň ýaly zat bar. Hemmeniň ene-atasy Türkiýede işläp ýören ýok. Türkiýä gidip bilmeýän, ine sadece aýlyk bilen ýaşap ýörenler bar ýa-da bolmasa atyzynda ine oba ýerlerinde atyzynda bir çykan bakja zatlar bilen satyp gün görüp ýörenler bar. Şular näme iş etmeli? Bu goňşusynyň öýüne şuň ýaly sürpriz geldi. Çaga enesi atasyndan ugratdylar sürpriz. Ýöne buň ýaly sürprizleri alyp bilmeýän çagalar nähili bolýar? Boýny bükük ýere garap näme edip durady emenip çagalar. Ine şam şu çaga trawma bolady. Ýöne hemme hemme çagada ýok onuň ýaly sürprizler. Ine şörünem düşünmesi gerek. Hawa Tuğçe hanım, şolar ýaly wideolaram gaty kän gördük. Ine mekdepde klasda otyrlar. Ähli klasdaşlarynyň içinde ertip bir oglanjygy ýa bir gyzjagaşy gutlaýarlar. Ýa doglan güni bilmedim ýa baýramçylyk mynasybetli ugratýar ony. Beýleki çagajyklar şolar öň görüp ýören bolsa ine Türkiýedäki ýaly gözi dok diýilýär indi türkmende. Olar olaram goşulyp klasdaşlaryny tebrik ederdiler, gutlardylar. Seň bu gün doglan günüň mine ýa alkyşlardylar. Olar şoňa bir hili ýaban seretýärler. Görmedik zatlary olaryň. Haýal etmedik zatlary ol nirde görüpdir o çagalar on ýaly ýa pasta ýa bir sýurpriz edip ejesi kakasy barýa yzyndan ýa bir gymmatbaha sowgat iberilenem ýerlerini gördüm wideolar kän. Şonda garyp gasyryň ýeter ýetmeziň çagalary bar, ýa ine ene-atasy ölen çagalar bar ýetim. O çagalar kemsinmeli-dä. Onsoň o çagalaryň gözüniň öňünden ha meň etýänim şu meň çagam şuny iýýä, şuny geýýä, siz bolsa onça ýok diýen ýalak onsoň jemgyýeti orta arasyndan ýene-de ikä, üçe bölýärler. Ýene-de garyp gatlak bilen elita gatlak bolup emele getirýärler gelejek jemgyýetde-de. Ýaňky Boldy zaten az Türkmenistany. Türkmenistan şunuň ýaly ikiye bölündi. Hawa. Ondan şony etmelisine ýol bermeliler. Ine biz dogry başladyňyz şu gepleşige-de şon ýaly sürprizlere biz mysal üçin garşy. Men liçno özüm-ä şoňa garşy, sebäbi edip şoňa ýetmeýänler bar-how, bir ruçka tapyp bilmeýänler bar, mekdebe gitýärler. Ýa bir çörege çalyp iýmäne mesge ýagy ýoklar bar. Sen Ol a dokuň açdan habary ýok diýip hemme kişi Türkiýede ýa Rossiýada işläp ýörenok-a. Işläp bilmeýän hojalyklar bar. Iş bamy asla döw şo Türkmenistanda. Iş ýok. Onsoň ol gijeňlän ýalak edip o çagalary emendirip Olaň öňünde sürpriz ýapmak ýa dogry bir zat däl. Ýapjakmy öýüňe ugrat. Onda-da ýaňky ýalak mişka grişkalar hökman däl. Aslynda Malika hanym şuň ýaly häzirki döwürde häzir bizleriň ine şu Türkmenistanyň çagalarynyň şu ýaşaýyş döwründe sürpriz diýen zat gaty ýalňyş diýip düşünýän. Sürpriz edip barmagam bir çaganyň ýüregine näme bolýada ine Bir ildeşimiz haýyş etdi, men gepleşige çykyp bilmeýän az işde men dedi, meniň ýöne meniň sesimi ýetirip ber dedi, aýdanlarymy ýetirip ber dedi. Ine ýakynda gidip geldi, e, duýdansyz gitdim dedi, çagalaryma sürpriz edin dep gitdim dedi. Ýöne e, şu baryp e, gije gije baranda e, aýnany kap e, näme etdim dedi, aýnada meni görüp çagalar e, bir näme boldular diýe. Hem gorkdular hem e, şok ýaşadylar diýe. Al albraşyp näme etjegini bilmin duranlar çagalar diýe. Soň diýe pişman boldum diýe şuň ýaly sürpriz edip baranyma diýe. Aslynda ýalňyş ýalňyş edip men e, pişman boldum soň şuň ýaly zat edenime diýe. Keşke etmeseydim. Keşke öňünden habar berip çagalary e, näme edip taýýar taýýarlyk görselerdi çagalar diýe. E, çagalarym ýagdaýyny görüp özüm gynaldym diýe. E, çünki e, bir 6 ýylmy boldy da çagalary görmänine. Hem çagasy kesel hem e, Çaga trawmirowany enesinden, atasyndan aýry galdy. Şunuň üçin şu şuň ýaly sürprizler aslynda şunuň haýyşy bilen, şunuň aýdan zady bilen bizler hem şu wideo öňümizden çykdy, şu wideo bilen şu şuň ýaly gepleşik geçireli dedik. Gaty ýalňyş diýär, şuň ýaly sürpriz etmeli diýär, şu ene-atalar diýär, bilgisizlikden bu zatlary edýärler diýär. Şuň ýaly ýaňky mişka bir tans eden nämeler bar, kostýumly adamlar şu zatlar şu çagalaryň ýanyna gitmesi häzirki döwürde bular özleri başlatdylar bu zady. Indem bolsa hemme ýere Türkmenistanyň hemme ýerine ýaýrap gitdi-de. Şöyle çagalar dört göz bilen şu kostýumlar giýilen kostýumlary kellesine ýa şu wideoda gören bolsaňyz ikinji çaga kostýumynda ýaňky. Aýajygyň kellesindeki nämesini çykarjak bolýar. Inan men-de şu enesi, hawa, enem ýa atam diýip şu maskasyny çykarjak bolýar, şuny görjek bolýar. Çagalar trawmirowany şu zatlar ildeşlerimize men näme etjek-de, gaty ýalňyş zatlar. Öz özüňiz, öz eliňiz bilen çagalaryňyzy trawmirowat edip otyrsylar. Şu bulara pul gazanýarlar, dogry, sürpriz ýasanlar pul gazanýarlar. Ýöne bärde ene-atalar, aňyrda hem çagalar, köpräm çagalar gynalyp oturtdy. Tuğçe, şu ýene bir sorag emele gelýär-de. Aslynda biziň halk çagalarymyzam içinde ýaşaýan halk, türkmen halky şu sürprizlere hazyrmy? Şu wagt, şu günki günlerde şolar sürpriz ýaşama nemesi barmyka şo duýgusy? Olar kim biler nähili sürprizler geçirdiler goşa dyrnak içinde. Biz ine ýurt daşynda hemmämiziňkem şeýledir ildeşler. Çagalar bilen gepleşýäň oňatmysyň oňatmy, janyň sagmy oňat. Waý keselmi gripmi waý muny iýewor muny içewor gaýrat et kesel bolma. Biziň gepleşýän aramyzda geçýän dialog şundan fazla däl. Biz olaryň içden içe näme ýaşadygyny bilemizok. Biri gelip urdumy, biri gelip basgy ýapdymy, o mekdeplerde nämeler bolup gitýär, doktorlarda nämeler bolup geçýär. Ýöne oňatlaşdyňmy, boldy. Olaryň ýaşan iç-içinde ýaşan zatlary biz bilemizok. Bir eksik biziň sürprizimiz galsyn. Etmäli şony. Şol sürpriz gerek däl. Olaryň bir içini öwrenmeli, barmaly biz derdini diňlemeli. Soň şol adam, şo çaga ýa şo ene-ata kimem bolsa şol haýsy sürprize laýykdygyny bir göreli. Olaň sürprizleri zaten bir çelyý buket bolup gidendir. Olary bir diňleme, olaryň derdini diňlemäne bir mährem gerek. Ene, ata, dogan, gardaş. Olara sürpriz gerek däl. Şol iýilmän galsyn bir pasta. Ullakan zat iberdim diýen ýaly. Puluny iber, çagaň özi islän zadyny alsyn. Barjakmy adam şekilinde özüň bar aýa girip, maska girip, ýene bir zada girip, on ýaly sürprizler artyk olaň nemesi taşymyýo diýer türkler. Götermeýär olaň duýgulary. Hawa men söz alyp bilememmi hanymlar? Häzir ýaşlygym çagalarymy çagalygymy ýadyma salyp gitdiňiz eden gürrüňleriňizde ýadyma düşüp gitdi. Neme temperaturda etdik gyzdyratdyk ýaňkyda çaga wagtymyz soň spirt spirt sürtüp ýaňky Dary içirip zat edip üstümizi mähkem basyryp ýatyryp maňlaýymyzdan öperdi-de enem. Şo taýdaky hazirki şo şo hereketiň içinde nähili duýgular geçipdir-de men hazir indi-indi oturyp gepleşikleriň üstünde köpüsi açylyp oturanda şo ýaňky berlen mähir nämeye deýmidi-de ýaňky mähiriň özi bir maňlaýdan öpmesi-de. Ondan soňam men näme diýjek bolýan, häzir biziň Türkmenistanyň meselem alaly internat bar diýelim-de, nähili enesi-atasy ýok çagalar o taýdan bu ulaltyrlady. Seredip otursaň bütün Türkmenistanyň mekdepleri ýaňky hemmejigi internada öwrülipdir-de, hemmesiniň enesi-atasy beş-on ýyl uzak daşarda özem iň gowy döwürlerinde ýaňky çaganyň Mekdep döwürleri iň şadyýan döwürleri bolmaly döwür. Olar naborot gynançly, problemaly, olar üçin aladaly bir döwür geçip oturanda üsti başyna garajak ýok, bir ýeri ýyrtylyp zat etse dikip berjek adamy ýok. Şuň ýaly bir agyr durmuşy ýaşap ösüp oturan. Bu seredip otursaň bir neme gul ruhdan çykarmazlyk ýaňky gulçulygyny dowam etdiriljek jemgyýetiň ýaşadylyp oturan günleri-de bu. Ýagny biziň adamlar näme ýok zady bar edip görkezip ýaşadylar-da, ýa ýalanlaryň içinde ýaşap gitdiler men hazir. Şoň ýaly bir prosesler geçip duranda bizlerde häzir. Ondan soňam sürpriz diýen wagty daşary ýurtly. Yani meselem Amerika bolsun, Ýewropa bolsun, şolaryňam doglan güni zady bolady, mekdebinde klasdaşlary zatlary, Eý seniň bu gün doglan günüňmi, pozdrawýaý zat diýip nähili çapak çalyp, bir-iki sanysy gujaklap zat edip geçedi. Indi şo taýdaky sürpriz bulaň ömürlik galady-da. Ýa şo taýdaky aýdylan sözler, söz bulaň aňyndan hiç haçan çykmady-da. Indi u iň uly sowgatlar diýip düşünemen. Ýa bir klasdaşlary bolup, hemmejik surata düşüp ýaňkyýa podarka edediler, zat edediler sowgat. Şo taýdaky sürprizler, ene bu hakyky sürpriz deseň bolady. A u näme o tort? Bir gün ýedi, ertesi güni ýok-da, o ýadyndan çykyp gidedi. Adam kaýsy bir iýen zadyň ýadyňda durup duran. Emma şoň ýaly hereketler bolan wagty ene bu hakyky sürprizler şo taýda bolady-da. Şony aýdyp geçeýin dedim. Arslan beý, ýaňky, ýaňky aýtdyňyz-a, çaga wagtym ýadyma düşürdiňiz, eneniň gujaklap maňlaýyndan öpmesi zat diýip. Ine şu men özümiň hem çaga wagtym ýadyma düşdi-de ine. Şu üç-dört ýaşymdaky zatlar, enem bilen atamyň ýanymda bir maşgalanyň içinde geçen zatlar halygaça şu meýnime ýazylan ýaly-da hiçem ýadymdan çykmaýar şu enem bilen atamyň maşgalamda geçiren zatlarym, şu oýnanlarymyz, enem ýaňky aýdyşyňyz ýaly kitap okanlary, çaga wagtym enem başujumda oturyp, şu zatlar hiçem ýadymdan çykmaýar. Ýöne häzirki, häzir ine bir bir aý, bir hepde öň ýaşanlarym ýadymdan çykýar. Ýöne çaga wagtymdaky ýadymdan çykmaýar. Şu indi aýtjak bolýanym şu çaga şu beýnine ýazylýar eken şu wagtlar. Şu çagalyk geçen zatlary beýnine. Indi hazirki ine bizleriň Türkmenistandaky çagalaryň ine ulalansoň ine bizleriň ýaşymyza ýeten wagty näme aýdyp berjekler ine şuň ýaly näme ýaşadyň diýen wagty. Enesi bilen atasy bilen ýagny maşgalasynyň ýoklugy, enesiniň atasy bilen aýry aýry ýaşanlary, mamasynyň, daýysynyň, halasynyň ýanynda ýaşanlarynymy aýdyp berýärler ýadyna düşürip. Şu zatlar kellesinde galjak çaganyň. Ýagny bu uly bir trawma ýagny çaga üçin. Hawa, ildeşler, neme, bizden gaty görmäň-de ýenem soň e, biz bilmändiris, biz hiç kim aýdan bolmady, bu zatlary eşitmändiris ýa aklymyza gelmändir diýip, soňundan biabraýçylyk etmäge gerek ýok-da ildeşler. Ýok, Arslan ildeş, gaty görseler gaty görsünler, hakykat hemişe hem ajy bolýar. Gaty gören gaty görsün. Ýöne bu dogry, bizler sadece öz çagalarymyzy oýlap zat edip oturamyz ýok. Bu jemgyýetiň, ýagny bizleriň jemgyýetiň her bir ene-ata ine sürpriz ugradyp çagasyny söýündirjek bolýarlar ýa. Dogry hak berýän her kim hem çagasyny söýündiresi gelýär. Ýöne u sen çagaň действительно çagaňy düşünjek bolsaň, sen çagaň geljegini düşünmeli. Sen çagaň geljegini düşünip bäri Türkiýä gelen bolsaň, sen onda ine şu bir çagaňa mesela çagaň hakyny soramaly. Näme üçin men çagam ýanynda däl? Näme üçin men maşgalamyň ýanynda däl? Dep şu zatlary aýtmaly. Hawa, Umyda hanym Karan. Soramaly özünden. Ýenem bir zat goşasym geldi-de şu sürprize. Häzir meselem sürpriz edip durupdyrlar-da, edip duran ýurduň daşyndakylar çagalaryna ýagşy-ýaman. Emma edip bilmedik ýa etme edilmedik ýaňky sürpriz görmedik çagalar esasan-da men näme üns çekesim gelýärdi gyz maşgalalarda nähili uly trawma trawma bolup galady şolarda ýaňky aýdyşyňyz ýaly çagalykdaky zatlar ýatdan çykmady diýip Şo zatlar gelejekde adamda ýaman bir uly rol oýnaýdy şo duýgular şu çagalygyndaky almaly duýgusyny almasa. Indi sürprize baglajak bolatan ýerim ine men şu taýda köp ildeşlerimizi göremen esasan gyz maşgalalary şolar bir telefonamy ýa ýenem bir zadamy ýa ýenem bir bir kiçijik kiçijik zatlara aldalanyp nähili güllere düşüp ýürüpdiler-de. Nähili keseller ýokuşyp ýürýän şo gyzlarymyza. Elbetde meni bu gynaltyrady bu zatlar. Muny dile getirmemiň sebäbi biz bir jemgyýet bolup bir-birimiziň ýalňyşymyzy dogrulamajak bolsak, bu zatlary aýdyşmajak bolsak bizden ne jemgyýet ne halk bolup biler hiç zat bolup bilmedi ildeşler. Şoňa bir düşüniň. Bir-birimiziň kemimizi aýdamyzda aý bu meniň öz işim zat diýip bahanajyklar bilen aklajak bolmaňlar. Sebäp bir-birimize ýaňky sürprizi biriniň çagasy gören wagty birisiniňki almadyk wagty arasyndaky ara tapawutlar ulalan wagty hem ýöne islendik bir zada-da özüňizler ýagşy bilesizler ildeşler bir kiçijik so neme ýaňky birisi telefonda. Nemediler aly bölde aýlyk pul tölene diýýär. Telefonyna kartmy şony ýükledip hem özüni aldaladyp ýürüpdi-de. Aýtjak bolsaň gepime düşünendirňiz ildeşler. Şo zada bir özüňi aldadyp bolanmy ildeşler. Şonuň ýaly ýerlere çenli giredi bu trawmasy çagalaryň bir-birinde bolan ýaňky sürprizi bolan bolmadyklarynyň arasy şunuň ýaly men şony baglajak boldum. Ýaňy gyz maşgala dediňiz-de, şuň ýaly bozulyp ýören, telefona aldanyp ýörende. Aslynda bir çaga, gyz bolsun, oglan bolsun, hiç munuň nämesi ýok, şu psihologiçeskiý bir düşünje bar-da. Bir çaga maşgalada ulalmasa, ýa şu çaga köprägem alty, ýedi, dört, beş ýaşlarda iň önemli, iň näme zaman wagtlarda. Şu wagty çaga maşgala birliğinde ulalmasa, enesiniň atasynyň ýanynda enesiniň atasynyň söýgüsini görmese, soň daşardan agtaryp başlaýar söýgüni ulalansoň. E, näme üçin diýende söýgüye doýup bilmeýär, daşardan agtarýar. E, soň ine şu öňüne çykany kim e, gowurak bir zat aýtsa, e, şuňa inanyp gidýär. Hakyky. Kim hoş söz berse, kim güler ýüz berse, şu meni söýýär, şu maňa mähir berdi diýip düşünýär. Şo çagada galan şol boşlugy ene-ata doldurmaly. Ene-atadan mähir gören, söýgi gören çaga hiç haçanam ne telefona, ne baýlyga, ne pula hiç zada aldanmaz. Ýöne ine biz şu aýralykda häzir işleýäs, gazanýasamda. Ýöne şu ine on, 12, 15 ýyllyk goýup gaýdan çagalarymyzyň ýüregindäki, beýnidäki boşlugy biz dolduryp bilýäsmi hiç hili hedýe bilen eger-eger sýurprizler doly gibi ýagdyrsaňam üstünden dolduryp bilmeýäs. Yza Wagty yzyna sarap bilmeýäs. Gel oglum men şu wagtda seni goýup gidipdim bolyn şu ýaşdan bäri bermedik nemämi bereýin diýip bilmeýäň eýýäm o ýaşdaky çaga ullakan ýetginjek boldy ýa gyz eýýäm uly gyz bolup ýetişdi. Biziň arman etjek ýerimiz käşgelerimiz gaty kändir öňümizde bolyn. Hawa. Soňam bir zada üns üns berdiňizlermi? Şu sürprizlerde e, şuň ýaly ýene e, kelesinek maskasyny çykaran wagty enesi, atasy çykan wagty çagalar aglaýarlar. Näme üçin aglaýarlar çagalar? Näme sebäpden aglaýarlar? Sevinçdenmi aglaýarlar? Ýa gynan gynanypmy aglaýarlar? Näme üçin aglaýarlar? Aslynda Men men nähili düşünemen oňa? Şunça gören azaplary barda çaganyň. Ýaňky gije aglap ýatady, enesini göresi geledi, atasyny göresi geledi. Şo nemeleriň soňuna çykdym diýen neme bilen bu adamyň içinden has çuňňur ýatan problemalar bar ýaňky enesi atasyny göresi gelen ýerleri bar. Bu bir gezek emesde bir ýyllar boýy gaýtalanyp gelip oturan ýaňky agyr günleri birden ýarylyp çyky çykady ya içiňden adam birden joşup çyka koýarasana şonuň ýaly bir duýgularyň edýän işi de bu aglap goýbermesi diýip düşünemen. Elbetde bu dogry düzgün düşün aý dile getirip bilem ýok. Illeşler biraz özleri düşünjek bolarlar da. Soňam men ýene bir zat goşasym geldi. Az ýaňky ýaly bir adam maşgalasyn maşgalasynda bir dogry düzgün ahlagyny hemme zadyny eneniň atanyň mähirini alyp ulalan çagalar bir başga bir insana ýa başga bir adama zyýan berjek bolup jan etmedi diýjek bolamanda muňa nähili mesele getiresim geledi. Meselem tualet ogurlap tualet satyp halkyň gelejegini zaýalap ýöremidi-de ýaňky dogry düzgün maşgalada ýetişen çagalar. Şuny aýdasym geldi. Hawa indi gepleşigimizem ýarym sagaty geçdi. Jemlenmek, jemlenince bir söz aýtjak bolsaňyz Malika abla söz size berin. Näme ildeşlerimize ýüzlenjegiňiz bar bolsa. Ildeşlerimize aýtjagym şu Biz hemme zat bütin ömrümizi şu çagalarymyz üçin bergidar biz, şolaryň öňünde borçly biz. Oň üçinem ony bir sýurpriz bilen ýa bir pasta ýa kiçijik hediýejikler bilen ýa pul bilen doldurjak bolmaly. Biz öz bermeli edep-terbiýämizi bereli, çagalarymyzyň wagtynda ýanynda bolaly. Şolaryň içinde derdini diňläli, şoňa biz biz dost, maslahatçy, jora, ene-ata Arkadaş hemmesi biz bolmaly ene-ata. Şu bir ýerde biz ýalňyş goýberen ýerimiz bolsa eýýäm o çaga gidip köçede başga birinden maslahat sorýar. Içinde bir problemasy bar bolsa men şuny nätsemkäm diýýär. Köçedenem şol ene-ataň berjek maslahatyny almaýar. Ýalňyş ýola ýönlendirilýär çagalarymyz. Ine, oň üçinem ine ýok, iş ýok diýip bahana edersiňiz. Dogry, ýurtda iş ýok, döwletem ýok, siziň aladaňyzy etýän hiç kim ýok. Her kim şu wagt halk bolup, her kim öz göbegini özümiz kesmeli. Ine, täze Türkmenistan Halkyň sesi kanalyna geliň, goşulyň, diňläň. Problemalaryň nirden gaýnaklanyp çykýandygyna düşünersiňiz, düýp sebäbi işsizligiňem, bu aýraçylygyňam, näme üçin biziň çagalarymyz bizden sowdulýar, o zatlaram. Ine, ertir bir gün baramyzda biziň çagalarymyz biziň öňümizden pikir edişimiz ýalak çykmaýan bolsa, diýmek günä bizde, özümizde. Şoň üçin geliň şoň düýp sebäbini gözläliň. Watany, ýurdumyzy düzeldeliň, topraklarymyza, ýurdumyza, baýlyklarymyza eýe çykalyň. Näme üçin bir orus hany din tutýaňyz siz, ine Alla dinli getirme, pygamberimize pylan diýme, çarpylarsyň, sarpylarsyň, ölersiň diýýäňiz. Ine owarram siz musulman. Kapyr ors musulmanmy? Iki dogup bir galanyňyzmy? Näme üçin biz orsa iýdirmeli? Biz bir sany tort şo Türkiýeden ugratmaly däl. Biz o tortlaň iň kralyny iýdirip bilýäs çagalarymyza. Biziň çagalarymyz şu Ne Awrupaňky ýalak, şoňam iki essesi bolup ýaşabilýär. Türkiýäňem şoň üstünde ýaşap bilme imkanymyz baka, biz agzymyzdaky bişip duran aşy orsa berýäs, al seňki bolsun agam, biz bolsa samsygymyzy aşyryp ýörüs. Gul bolup, çagalarymyzy gul etesimiz gelmeýän bolsa, şuny ýaly Türkiýelerde, Orsýede gidip işläp, itiň artky aýagyndan suw içip ýörmegini islemeýän bolsak, çagalarymyzyň kemsidilmesini, hor görülmesini islemeýän bolsak, ene-atalar, geliň çagalarymyzyň aladasyny gaty möhüm, näde, jiddi edeliň, jiddi seredeliň şo meselä. Esasy düýp sebäbini tapalyň neti şu zatlaryň soňa garşam göreşeliň hemmämiz bir bolup. Ýogsam biziň bu çagalarymyzyň gelejegi biziňkidenem beter bolýar. Biziňkidenem beter bolýar bu gidişe gidişde. Hawa. Menä şu sürpriz sürpriz edenlere ýüzlenjek. Sürpriz etdiňiz-de başda bir kiçi kiçi bir nämeler bilen başlady ýöne hazir gaty abartdyňyz. Sadece çagalaryň çagalaryň tra duýgularyny oýnamaýaňyz. Uly adamlaryň da duýgularyny oýnaýaňyz. Garra eneler, atalar bar şularyň hem duýgularyny oýnaýaňyz. Hawa dogry aýtdyňyz hanymlar. Menem şu ýerde halkymyza, ýigitlere esasan ýüzlenesim gelende, o içiňizden aýdyp oturandyryňyz diňläp, o bizem çagalarymyz üçin edip otyrys, çagalarymyz üçin işläp otyrys diýip. Emma bu çagalaryňyzyň üçin bu işleýşiňiz ýalandyr ildeşler. Ýalanyny nädip size düşündiresim geledi. Ýagny özüňizi aldalap oturypsyňyz. Bazyr garnyny eýnini bakyp oturypsyňyz, emma ýaňky duýgusyny bakaňyz ýokda. Bu has-da zererlidir ildeşler. Bu zatlardan çykmagymyz gerek. Çykmagymyzyňam ne çykma çykyşyňam nähili ýoly bardyr diňe hakykaty ajy ýaşap otyrysmy? Hawa ajyny hem dogry düzgün dile getirmek gerek. Ýalanlar bilen ýok ýurduň içinde hiç kim ajyndan öle ýok u ede ýok bu ede ýok diýip beýniňize başga birileri goýan sözleri bardyr şolary aýdyp özüňizi hem aldalap hem gelejegimizi özüňiz öňüni kesmeňler. Ýeter ki şu hakykat şunuň ýaly bol oturan diýip aýtmagyňyz ýeterlik. Hökman kanala gelip bilmeýärsiňiz köpüňiz oňa düşünýäs. Şu öz araňyzda hakykaty hakykat ýaly bolşy ýaly aýtmagyňyz ýeterlidir ildeşler. Bu agentmiş, bu palanmyş diýip onuň öňünde ýazylyp ýatmaýyňyz, öz-özüňizi aldalamagyňyz ýeter indi. Indi şu zatlary hakyky bir ýigit adamlar eder diýip umyt edemen. Hormatymam beýik özümden, öz adymdan aýdaýyn. Hormatym beýik şo ýigitlere, gyzlara hem. Şu ýalana ýalan diýiň, hakykata hakykat diýiň. Şu iň etmeli birinji işiňiz şodur işimiz. Eger halk bolup, jemgyýet bolup biljek bolsak, çagalarymyzyň gelejegini hakykatdan-da alada edýän bolsak şulardyr. Men şulara goşaýyn diýdim. Sag boluň soňunaça diňläniňiz üçin ildeşler. Sag boluň. Menem şu ýerde aýtjak zadym, çagalarynyň bir adam doglan wagty bir hak bilen dogulýar. Ýagny adam bolup doglanyň üçin seniň hakyň bar. Şu hakyňy bilmeýän bolsaň, çagalygyň çagalaryň hakyny ene-ata bolup çagalaryň hakyny bilmeýän bolsaň maňa hiç kim hiç kim maňa Men çagamy düşünýän, çagam üçin geldim bäriýe, çagam üçin işleýän, çagam geljegini düşünýän diýip aýtmasyn. Çünki çagalaryň haky bar. Sen adam bolup doglan üçin seniň hem hakyň bar. Bizlerem ine şu ýerde şu gürleýäs, sadece öz çagalarymyz üçin däl, seniň hem çagalaryň üçin gürleýäs biz. Şu adam bolup doglanymyz üçin hakymyz barlygyny bilenimiz üçin bize çykyp şu ýerde gürleýäs. Çagalarymyz hakyny barlygyny bilenimiz üçin çykyp gürleýäs şu ýerde. Näme üçin diýende, çagamyzyň, neslimiziň geljegini düşünýäs. Şuny aýdaýyn dedim. Mümkin bolsa, mümkin bolsa ýene bir zat goşayyn-da menem. Serediň ildeşler, şu taýda bilkastlaýyn biziň gelejegimiz elimizden alyp durupdylar-da we çagalarymyzyň hem gelejegini alyp durupdylar elimizden. Indi şu zada hem susup dymyp oturmaklyk bu biziň bir namartlygymyz bolady-da. Bunu diýjek bolýanym hiç kimiň haky ýok, kim bolsa bolagaýsyn bizi maşgalamyzdan aýry ýaşatmaýa, uzak ýaşatmaýa hiç kimiň haky ýokdur ildeşler. Şuny unutmaň. O kimdir o kimmiş olar bizi çagalarymyzdan aýry ýaşadar ýaly, öz ýurdumyzdan, öz ojagymyzdan uzakladar ýaly kimmiş olar? O halkyň garşysyna bile-bile munuň ýaly jenaýat edip durupdylar. Sizem gelip oňa susup oturjak bolsaňyz, bilmedim ýenem bir beş-on ýyldan biziň çagalarymyz bize nähili göz bilen sereder, nähili biziň bilen aragatnaşykda boljak o zatlary bilýäs-de welin dile getirmek has gorkunç o taýlaryny dile getirmek ildeşler. Şonuň üçin wagtymyz bar wagty Hakykata hakykat diýelim. Şuny hem belläp geçin. Nälet okar bize gelejek nesil, nälet okar. Näletler bolsun size. Siz hak hukugymyzy özüňiziňkinem biziňkinem talap eden bolsaňyz, biz şeýdip ýitip gitmeýärdik diýerler. Bu gelejegi görnenok, gelejek nesli biziň çagalarymyzyň gelejegi ýok. Biziň boljagymyz boldy, biz taýynlap gitmeli. Ine gowy hediýe, ine gowy sýurpriz çagalarymyzyň gelejegini özümiz gurnap gitmeli ölmänkäk. Ine şurada gowy zat aýdyp geçdiňizde, meselä menem az ine eneme enem atam nämede wagty aýdýanda sizler gürleýän bolsaňyzlar bize bärde azap görüp çagalarymyzdan maşgalamyzdan aýry galmazdyk diýip. Bizleriň hem çagalarymyz şuny ýaly diýjek bizlere. Bolýanda geleniňiz üçin köp köp sag boluň. Ildeşler sizem sag boluň. Ýene görüşençe efirde. Sag boluň. Bolýa, bolýa, sag boluň ildeş. Üzür, bolýa, bolýa ildeşler, sag boluň. Men gepleşigiň başynda salamlaşmandyrynam, bagyşlaň ildeşler. Agyr tema bolany üçin biraz ýadymdan çykardym. Önemli däl, sag boluň.